Biwepa ýar üçin bagryň ýakma. Öz ýaryň bolmasa ýardan ne peýda. Boş söze ynanyp bazara çykma jübiňde bolmasa şärden ne peýda. Peri bolup bet hyýala bezenme, ýigit bolup ýaman ady gazanma, biçem ýerde kän oturyp uzanma, öz öýüň bolmasa törden ne peýda. Sag bol Bertjan sag bol. Näçe adam akyllydyr, huşludyr, Näçeler bar hünerlidir, işlidir, Näçe ýigit gaýratlydyr, güýçlüdir, Bagtyň oýanmasa, zordan ne peýda. Ýadygäri ýagşy sözüň, dessanyň, Galar maly-mülküň, bagy-bossanyň, Hak derdine doga bermän hassanyň, Tebipden, dogadan, pirden ne peýda. Berdi Köse jan jesetde mimanyň, Hak kabul eýlesin, bolsun imanyň, Ömrüň ahyr bolup, dolsa peýmanyň, Gom gabyla howan nardan ne peýda. Agaý Nury Pilden senem bir goşgyny haýyşt edýän. Bilişiňe görä, maňa bir hem dem beren ýaly bolýa. Bir bäş-alty sany goşgy owal-ahyrdasyny hem okap bermegiňi haýyşt etjek şu wagtlar birini. Hawa. Hawa, gadyrly diňleýjiler, ine, şula ýanak alym, ussat şahyr elmydama içimizde bolup dursun. Daş ýoluny ýakyn edip, ine, biziň öýümize gelip, myhman bolup, begendirip otyr. Ine, bu jüre şahyryň bar ýerinde biz ýanak adam goşgy okamasy heýwere agyrrak gelýär, ýöne her näme hem etseň ussat sözlerensoň sözüni ýere urman, bildigimize görä kem-kösügem bolsa öz ullugyna biziň günämizi geçsin. Ine, bildigimize görä birki sanak goşgyny siz gadyrly diňleýjilere eşitdirmegi makul bildik. Sag bol. Sag bol. Sözleri Berdi Köseden. Dost ýylan gurugyn basma, Zäri kändir sokar şahyr, Pyşman edip gaýra tesme, Üreňde ot ýakar şahyr. Puzul bolar dili ýuka, Gybat awlap düşer uka, Bedasyldan etseň öke, Her hili at dakar şahyr. Degme-ha şahyra degme, Başagaýlap boýnuň egme, Geçi diýip tekäni sagma, Depäňde ot ýakar şahyr. Mert, köpüri, namart käldir, Batyr görse, gorkak laldyr, Puzul, är bogaz aýaldyr, Jerraý edip diker şahyr. Merdiň işi asan beter, Merdi görse, namart öter, Diýjek bolsa hatar-hatar näçe ýerden çykar şahyr. Berdi şahyr, Berdi Köse, Sady Leýli, Nepes, Mätäç, Mämet Weli, Mesgen Gylyç, Magtymguly, ýadygär söz eker şahyr. Berekella çepeň uzyn alsyn. Indi sözler senden ussat şahyrymyz kem kös bolsa özüň bagyşlarsyň. Ýok, heý ola bolýa. Ony Teýrandan Gürgen isýasyna urduň, şo ýerde donuma köýnegime sygman ýanak boldy begenip indi şoňa ýene bir bäş-on sany goşgy bereýin. Her haçan Teýranda bolsa okar ýaly her ýerde hem bolsa. Ýok, goşgularyňdan peýdalanar enşalla bildigimize görä peýdalanar. Elbetde ýene bäş-alty sanyny sen islärkene bu wagtlar sen maňa dem beren ýaly bolýaň. Ahmet bagşy. Bäşimden bir aýdym aýdaýyn, eşitdim diýe. Nädip? Bäşim fedaýa. Aşhanada Bäşim özi işde. Hawa hawa, heý bolup bolýa. Bäşim şaýydanam hökman. Oýam bir gadyrdan adam hökman. Çyn gahryman kimdir bilemok ýöne Çyn gahryman kimdir bilemok ýöne Päk ynsan. merdanlar gahryman diýip eşitdim. Mertler eýer bolar, namartlar ýona, Çyn merdanlar gahryman diýip eşitdim. Göwni sap bolsa hem sada bolsa, Ne ýeňil, ne gedem bir kada bolsa. Geçrimi güzeşdi zyýada bolsa, Şol merdanlar gahryman diýip eşitdim. Berekella. Aý, ýagşy zady ýaman güne ýygşyrsa, Dost oldur, dost aýbyny ýaşyrsa. Amanaty abraý bilen tabşyrsa, Şol gurbanlar gahryman diýip eşitdim. Amanaty saklap bilseý amanat, Ömründe etmese goňşa hyýanat. Ynha şoldur ýagşylykdan alamat, Şoldur däller gahryman diýip eşitdim. Al-haý, sylagyn saklasa il-gün barynyň, Görki bolsa gapysynyň törüniň. Abraýyny artdyrsa wah äriniň, Şol zenanlar gahryman diýip eşitdim. Sag bol a. Daýan öz halyna aglady, Haýy-höwäsi ýagşy ýoldan eýledi. Çyn merdanlar ähdin mäkäm baglady, Şol peýmanlar gahryman diýip eşitdim. Çyn merdanlar ähdin mäkäm baglady, Şol peýmanlar gahryman diýip eşitdim. Sag bol Ahmat bagşy sag bol. Sag bol Elim aga. Salamat bol.